Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz Ýewropany gurşap alan ykdysady krizis barada boljak. Ol krizisiň bir çetini siz özüňiz Türkiýede işläp beren watandaşlarymyz öz gerdeniniz bilen çekip oturýarsyňyz, görüp oturýarsyňyz. Liranyň hümmetiniň aşağı gaçmagy zerarly, bahalar gymmatlady, ýani azy önümleri beýlekiler, haritler gymmatlap gidip oturýar. Şol sany iş yerleri yapylýar. Şolar ýaly ýagdaýym Ýewropada. Ýewropada näme sebäp bar? Onu häzir aýdyp geçeýin. Ýewropada şol iş yerleriniň yapylmagynyň ýa-da bahalaryň gymmatlamagynyň ilkinji sebäbi indi gyş aýlary geldi öňümizde şol aýdyl oktyabr aýyndan bäri tebii gazyň bahasy Ýewropada ozal $250-350 aralygyna 1000 kubik metri şu bahada saklanan bolsa, oktyabr aýyna 1500 kaýerde $2000 da ýetdi 1000 kubiginiň bahasy. Türkiýede liran bahasy ýa dollar kesse gymmatlady diýip bütün döwletlerden gelip ötdi. Bärde islendik zadyň bahasy hatda şu öýde tam süpürjüňem ýa-da ozal bir şaýa durýan bolsa indi manada durýar. Hemme zat krizise batdy. Iň ösen döwletleriň biri garaşylmadyk yerden şolar ýaly krizise girdi. Beýleki döwletler alsaňam şolar ýaly şolarda da gymmatçylyk emele geldi watandaşlar. Men size şonu aýdaýyn diýdim. Ol plan ýerde aýlyk barmy, onuň şo tat gitmelmiş diýilen howa aýlyk bar, şu wetsede de orta aýlyk 2500 euro diýip aýdýarlar-da, ortaça aýlyk. Bir elektrik toğunu 14 dese köperdik görsem, şol alyan aylın lükkesine verende de şu dekabr ayına yetecek geldi. Ya yanvarda näme boljak olum belli de, değil mi? Ähli gazananyny diňe şu toğu vermeli. Aýdy wagtynda elektrik krizis, şu wetsede şuň kuni ýagdaý şu. Şuň ýam dünden bäri 14 dese gymmatlady elektrik toğunyň bahasy. Esse gymmatlady. Şolar ýaly problem alan toplumy var. Şonuň üçin plan döwletde plan aýlyk berilýär. Barın gelin diýileni bilen o tada bir gömülge ýatan gaparlar var. Görünmän duran problemalar var. Onsoň otak barın bitak gelin barmyş diýip ýaýrat ýarlan deňe ýarsynyň köpüse maşaýynyk galymyň köpüse şol adamlar hiç olmany Türkiýede de bizimkiler şol ayağa kalmasın, talep etmesin, öz hakkını koyup pıtrak etsin, o devlette, bu devlette yeni de hizmetkar olup yaşasın, situasiya köşeşer diye niyet bilenem şu zatlar agitasiya edilýär. Şonunun baş çıkarın, vatandaşlar. O hükmen iş tapmak verme, uçuyla edilene. Şu sizin halkın cevizleşmeğinden korkup, şunu pıtratmak uçuyla, dörlü devletlere yayratmak uçuyla edilýän oýullarken, ýeňsäňizden siz ente bir tapar daha da düşünün vatandaşlar.